Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyz Baky Şap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäläşýäs. Şugun hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministrlik hizmetiniň başlygynyň o wetana toplumy gödäşirge diýen orunwatarnyň welaýetlaryň häkimleriniň gatnaşmagynda sanly ulgam arkaly iş masalyny geçirdi. Onu sebitleri durmuş ykdysaty dönüşdirmek, möhümlüğini owa jurgy işlerine geçirmegiň hem şanly senlere taýýarlyk görmegiň wajyp meselelerine garaly. Hormatly welaýetlaryň häkimleri biz şuň hürlen nowatdaky iş maslahatyny geçirer. Maslahada owa gojuluk toplumuna jogap berýän Misir kabinetiniň başlygy bolmasary olady hem gatnaşýar. Hem maslahatda däp bolşýarlyk biz welaýetlarda owa gojuluk goýunça alyp barýan işlerinde şeýle käwreme durmuşykda meseleler arar maslahatlaşar. Hormatly prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda durmuşyk ykdysady görkezler, gowy çekişiniň bellenlen agrartehnik möhletlerde we talaba laýyk geçirilmegini üpçün etmek hemde ulanýan ähli owagyjyk teýenklaryň we gurallarynyň dol güýjünde işledilmegini gadanmak, buğday meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak we maýsalary mineral dökünler bilen iýmitlendirmek boýunça görülýän netijeli çäreler barada hatabat berdi. Vilayatda yer almanyň we soganyň ýokary hasylyny almak boýunça degişli çäreler görülýär. Ýa-da baý ekmek mögsüminiň çäklerine nahallary oturtmak hemde pile öndürmek boýunça meseleleri netijeli çözmek babatda degişli çäreleriň görülýäni bellenildi. Mallatçylyk gojalyklaryna dowrlardan oglak gudy hemde düýelerden köçek almak mögsümini guramaçylyk geçirmek bilen bagly alınıp balýan işler barada hem aýdyldy. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda geçirilýän işler barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim vilayatyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak, ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän dürli desgalaryň gurulşygy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gowy çekişiniň başyny daýhanlaryň zerur serişleri bilen üpçünçiligini bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz gowy çekişine ulanýan owagyjyk teýenklarynyň we enjamlarynyň ýokary öňürjilikli işledilmegini üpçün etmek meselelerini çözmek boýunça görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda azyk üpçünçiligini hassa pogtalandyrmagy we buğdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmäge aýratyn üns bermegiň şu maksat bilen vilayatyň buğday meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek boýunça işleriň diýipkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýtdy. Vilayatda pile öndürmek mögsümine dogry taýýarlyk görmek hemde kärenesi pöksüler üçin ähli şertler döretmek wajypdyr. Döwlet başlarymyz ekrançyk işler bilen birlikde vilayatyň mallatçylyk gojalyklaryna dowrlardan oglak gudy we düýelerden köçek almak mögsüminiň ýokary guramaçylykly geçirmegini üpçün etmegi bir gorda mallarlarymyz üçin ähli zerur şertleri döretmegi tapşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli sebitde açyp ulanmaga beriljek medeni durmuş we öňünçlük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp barylşyny bir gödekçilikde saklamagyň möhümdigini aýdyp, bu babatda vice-premier Orad Gelliýew hemde vilayatyň häkimine anyk tapşyryklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew vilayatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy agrartehnik kadrlara laýyklykda alınıp barýan gowy çekişiniň barşy barada hatabat berdi. Vilayatyň buğday meýdanlaryna özüç suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleri alınıp barýar. Yer almanyň, soganyň we beýleki göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin etmek boýunça degişli işler geçirilýär. Pile öndürmek hemde mallarlara talaba laýyk şertleri üçin etmek boýunça işleriň beýlenamasy ýa-da baý ekmek mögsüminiň başy barada hem hatabat berildi. Hatabatyň çäklerini şeýlekem owa milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça görülýän çäreler hemde ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli açylyp ulanmaga beriljek medeni durmuş we öňünçlük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp barylşy barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň owagyjyk meýdanlaryna ýaýdanlandyrylan mögsümliň işleriň agrartehnik talaplary doly alaýyk gelmeligini hemde yerli toprak gowa şertlerini nazara almak bilen alman gazanlarynyň ulanmalygyny bellädi.
Döwlet başlarmada vilayetde gowy kişinin tepkilerinin güýçlendirilmeligine ins çekip, bir işin guramaçykly we ýokary ýerli geçirilmegi bilen baglanyşykly meselleri bir gözükçülükde saklamak babatda anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentime de vilayetin buğday meydanlaryna ösüç suwun tutmak hem de akinleri mineral dökünler bilen imitlendirmek boýunça işleriň agreten kadra laýyk geçirmeginiň wajypdygyny belläp, bu babatda degişik görkezmeler berdi. Döwlet başlarmada yer almanyň, toganyň we beýleki göýök bakça ekinleriniň ýokary hasylynyň ösürilip ýetişdirmegini üpçün etmek, bir ekinlere agrotehnikanyň kadrana laýyklykda ýygyk etmek meselelerine gözükçülük etmek babatda degişik görkezmeler berdi. Milli lidermede vilayetiň mallarçy hojuluklaryny döwürlerden oglakdy we düýelerden köçek almak mögsüminiň ýokary guramaçykly geçirmegini üpçün etmegiň bu ýurlarda mallarlarymyz üçin ähli berүү şertleri düretmegiň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlarmada pili öndürmek mögsümine doğru taýýarlyk görmek, bu ýurda bellenlen meýilnamanyň ýerine getirilmegini üpçün etmek, üpekçiler bilen şertnamalary öz wagtyna baglaşmak hem-de ýarky bag etmek mögsümini öz wagtyna tamamlamak we baglara ýygyk etmek bilen baglanyşykly vice-premier Uradgelliýewa hem-de häkime degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumçy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyny gözüň tutulan çäreleriň ýerine getirilmeginiň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlarmaz vilayetiň çäginde dürli maksatly deskalaryň gurulşynyň ýokary hil derejesinde öz wagtyna tamamlanmagynyň döwrüň möhüm talapdygyny belläp, watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli olaryň açyş tawarlarynyň ýokary derejede geçirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra Daşoğlu vilayetiniň häkimi Nazar Muradow vilayetde alınıp barýan mögsümleriň obagçylyk işleriniň barşy, gowy çekişiniň geçirilişi hem-de bir möhüm işde tenkalaryň ulanşy barada hatabat berdi. Şonuň bilen birlikde buğday meydanlaryna özüç suwun tutmak hem-de mineral dökünler bilen imitlendirmek işleriniň barşy barada aýdyldy. Göýök bakça önümleriniň yer almanyň, toganyň we beýleki obagçylyk ekinlerinden bol hatyr almak üçin zerur çärler görýär. Atawatyň başynda döwürlerden oglakdy we düýelerden köçek almak mögsümini guramaçykly geçirmek, bu wagtda mallarlar üçin ähli berүү şertleri düretmek, köpçülikliň bag etmek mögsümini üstünlikli geçirmek hem-de vilayeti munun meýlekde awadanlaşdyrmak boýunça görülýän anyk çäreler barada kem aýdyldy. Şeýlekem watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen durmuş medeni hem-de öýrençlik maksatly deskalaryň gurulşynyň diýipginleri barada kem hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Tewitiň toprak howa aýratynlyklaryny nazara almak bilen ekrançylyk medeniýetini ýokalandyrmak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Milli liderimiz buğdaýa ýygyk etmek boýunça mögsümleriň çäreleri ýokary keldi hem-de agrotehnik talaplara laýyklykda geçirmegi, gowy çekişini öz wagtyna geçirmegi talap etdi. Döwlet başlarmada häzirki wagtda azyk bolşugyny hatda üpçün etmegi hem-de göýök bakça önümleriniň öndürilýän meselelerini artdyrmagy aýratyn üns berilýänini belläp, yer alma, sogany we beýleki göýök bakça ekinlerine ýygyk etmek babatda anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýarky bag şwaradaky meseleleriň üstünde durup geçmek bilen vice-premier Uradgelliýewa hem-de häkime ýarky mögsümde ekilmegi meýilleşdirilen bag nahallarynyň gysga wagtda ekilmegini üpçün etmegi hem-de ekilen baglara talaba laýyk ýygyk edilmegini bir gözükçülükde taklamagy taşyrdy. Vilayetiň mallarçylyk hojuluklaryny döwürlerden oglakdy we düýelerden köçek almak mögsüminiň ýokary guramaçykly geçirilmegini üpçün etmeli. Bu ýurda mallarlarymyz üçin ähli berүү şertleri düretmeli milli liderimiz aýtdy. Pili öndürmek mögsümine doğru taýýarlyk görmek, kärençi üpekçileriň şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine getirmek boýunça bellenlen işler bilen baglykly da degişli tawşyklar berildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumçy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyny hem-de ow milli maksatnamasyny durumçy geçirmegiň çäklerini meýilleşdirilýän işleri öz wagtyna ýerine getirmegiň zerurdygyny aýdyp, garaşdyrylmyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek deskalaryň gurulşyklaryny ýokary keldi hem-de bellenlen möhletini tamamlamagyň wajypdygyny belledi we bu wagtda bir näçe tawşyklar berdi. Soňra Lewap vilayetynyň häkimi Amangelliýew ekrançyk ýerlerine geçirilýän işler, gowy çekişiniň barşy hem-de bir mögsümde obagçylyk tenkalarynyň we enjamlarynyň ulanşy, ekiş mögsümine gatnaşýanlaryň taýdaşykly dähmet çekmek üçin düretlen şertler barada hatabat berdi. Şeýlekem vilayetiň buğda ýetişdirilýän meýdanlarynaky işleriň ýagdaýy barada aýdyldy. Diýenäniň bereketli hatyryny almak we azyk bolşugyny hatda üpçün etmek üçin buğda ýetirilip ýetişdirilýän ýerlerde goşmaça mineral dökünleri berilýär, ösüç tutulýar.
Şunun bilen birlikde yer almanyň, togynyň we beýleki göwekilleriň ýazgy görnüşlerini ýydyk etmek boýunça işler alınıp barlýar. Bağ nahallarını ekmek mevsiminin alınıp barlyşy, hemde ekilen nahallara ýydyk edilşi, şeýlekem ogluk we köşek almak mevsimini guramaçylyk geçirmek maksady bilen mallarlaryň netijeli zähmet çekmek üçin döredilen şertler, pili öndürmek mevsimine hemme taraplaryň taýýarlyk görmek boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, paýtaşlyk puwdugynyň sebitini ykdysadetini hemde dokma senagatynyň göstermeginde mühim orun eýleýänini bellädi. Agaltynyň geljekki bereketli hatyry ikişiň hiline baglydyr. Şoňa görä de ikişi ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin hemme tagyllalaryň edilmegi zerurdur diýip milli liderimiz bellädi. Hormat prezidentimiz ýetişdirilýän güýlük bugdaýy, göýek we bakça ekinlerine, yer alma we beýleki ekinlere ýokary hili ýydyk etmek meselelerini jogapkärli çemleşilmeliligini aýtdy. Sebitin ekologiýa we dançylygyna hemde türkmen tebigatyny baýlaşdyrmaga gönükdirilen bağ nahallarynyň ýazgy ekişiniň belirlenen wagtyna tamamlanmagyna degişli bir näçe tawşyklar berildi. Milli liderimiz kärinçi pöksüleriň pili öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine getirmekler üçin ähli şertler döretmegi mühim wezipeleriň hataryny kesgitledi. Vilayetin mallarçı kojulyklaryny döwürlerden ogluk gydy, düýelerden köşek almak boýunça mewsimi ýokary derejede geçirmeli diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde häkimi puwdugyň zähmetkeşler üçin ähli şertleri döretmegi tapşyrdy. Döwlet başçylygymyz mewsimlerin obagçylyk işlerini agratem kadrara laýyklykda öz wagtyna we ýokary hili geçirmegiň zerurdygyna ýene däwregedek üns çekip, vice-premier Urad Gelliýew hemde häkimi bir näçe anyk tawşyklar berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ýötürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durumşa geçirilişine, durmuş medeni we öýlençlik maksatly desgalaryň gurulşyklaryna ýygyderli üns berilmeliler. Şonuň bilen birlikde hormatly prezidentimiz vilayetin çäklerini şanly tenim nasibetli açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen täze desgalardaky işleriň ýagdaýyny hemişe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Olarda ýerine ýetirilýän işler belirlenen tertibe we puwta laýyklykda ýokary hilli hemde ekologiýa taýdan howpsuz serişleriň ulanmagy bilen alınıp barylmalar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew gowy çekişiniň barşy we bir jogapkärli mewsimde ýokary öňürjükli döwrewap teňkeleri dol kuwatyna ulanmak maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Şu günleri buğday yetiştirilýän meýdanlarda agratem kadra laýyklykda mineral dökünlerini iýmitlendirmek işleri amal aşyrylýar, ösüş tutulýar. Şeýlekem vilayetin ekrançyk meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan beýleki mewsimleýin işler, şol sanyna yer alma, togan we beýleki ekinleri ösürip ýetişdirmek boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berildi. Vilayetde bağ nahallaryny ekmegiň ýazgy mewsiminiň alınıp baryşy we ekilen ýaş nahallara ýydyk edilşi, ogluk gydy we köşek almak mewsiminiň barşy hemde üpekçilik bilen meşgullanýan daýhanlara beru şertleriň düredilşi barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gowy çekişiniň belirlenen mehdudlara laýyklykda gurulmalygyny hemde oňa agratenkanyň görkezmelerini laýyk derejede ýydyk edilmeligini bellemek bilen ekişiň depkinini güýçlendirmek babatda häkime anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz bugdaýyň bereketli hasylyny ýetişdirmek üçin tagallalary etmegiň zerurdygyny we şonuň bilen baglykda ähli agratem çäreleri öz wagtyna ýerine getirmeligini aýtdy. Hemde döwrewap obagçylyk tehnologiýalaryny we ugurdaş almaň ýöňdewaçy gadananlaryny işin gornuşdurmaň esasyna paýtaçylyk we diýençilik puwdaklarynyň düşügüntiligini hassa ýokarlandyrmagyň möhümdigini bellädi. Hormatly prezidentime de halkymyzy dürli azyk öýünleri bilen doly meçberde öpçün etmegiň ýurdumyzyň oýsynagy toplamynyň esasy wezipesini belläp, bu wagtda vice-premier Urad Gelliýew hemde vilayetin häkimine anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz bağ nahallaryny ekmegi belirlenen möhletde tamamlamak hemde ulul bar bolan baglara ýydyk etmek, pili öndürmek bilen bagly meseleleri üns merkezinde saklamagy talap etdi we häkime degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz vilayetin mallarçy kojulyklaryna ogluk gydy we köşek almak mewsimini ýokary derejede amala aşymagyň zerurdygyny aýdyp, bu puwdugyň zähmetkeşleri üçin hemme şertleri döretmegi tapşyrdy. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ýötürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişine ýygyderli üns berilmeligini belläp, watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň gurulşygyny belirlenen möhletini ýokary hili tamamlamagyň möhümdigini aýtdy we degişli görkezmeler berdi.
Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýewiň hatabatyny dinledi. Vice-premier ýurdumyň owetinagy toplumynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, mögümliğin obagjylyk işleriniň geçirilişi, vilayetlerde gurulýan desgalarda işleriň depkinlerini güýçlendirmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, owetinagy toplumynyň özgördülmegine gönükdirilen döwlet maksatnamalaryny ýygyderli amala aşyrmagyň möhümdigine üns çekmek bilen bu ýurda alınıp bolýan işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň şu güniň möhüm wezipetligini belledi. Munyň özi obagjylyk öňümleriniň ýöndürilýän mukdarynyň artdyrylmagyna, oba ähmetkeşleriniň, ekrançlaryň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyna ýardam berer. Hormat prezidentimiz owetinagy toplumynyň kuwatlyklarynyň doly herekete geldirilmeginiň derwurdugyny belläp, obagjylyk ekinlerine bellänen möhletlerde gögne jaý ýydak etmek boýunça agraterň şäherleriň geçirilmeginiň möhümdigini aýtdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýaş agaç nahallarynyň ösüşine ýygyderli gözegçilik etmek gerek diýip belledi. Hormat prezidentimiz ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şöhratly 30 ýyllyk münasibetli Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany şygar bilen geçýän ýylda meýilleşdirilen ähli şäherleriň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny alaýyk gelmeligini belläp, ýöňde oýlan möhüm wezipeleri oňun çözmek üçin ähli tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Hemde sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemledi. Hormatly ýolbaşçylar, biz şunun bilen iş maslahatymy geçirip oturýar. Men esasen gereğini berk. Zat haly hem alyp barýan işlerinizi bundan beýle uly üstünlikleri tüý sebäpden alyp edýär. Sag bolun. Hormatly prezidentiň degişi buýrugy esasynda özara hormat goýmak, hemem özara kömek bermek ýürüklerinden uralyp, Türkmenistan dostlugyň hemem hoşniýetli goňşulygyň nişan hökmünde Russiýa Federatsiýasynyň Astrahan vilayatyna ansanperwer ýüküni uratdy. Goňşy ýurtlar bilen netijeli ananşma gatnaşyklaryny ösdürmek, betarap watanymyzyň daşary syýasy ýörelgileriniň möhüm orlarynyň biridir. Şunuň bilen barlykda Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk, uzak möhletli geljegi önükdirilen hemişelik dostlukly we oňyn hyzmatdaşlygyň aýdyň mysallary. Iki ýurduň halklaryny taryh taýdan ýoly goýulan gatnaşyklary häzirki döwürde täze mazmun bilen baýlaşdyrga. Russiýa Federatsiýasynyň iri sebitleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk döwletleri gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegidir. Şol sebitleň hatarynda ýakyn ykdysady we medeni gatnaşyklary ýoly goýulan Astrahan vilayaty bar. Bu sebitde Türkmenistanyň öndürilen önüm bilen iýerilmegi, ýakyn goňşuýyňa doganlyk kömegini bermekde hoşniýetli erkin nobatdaky ýüze çykmasydyr. Munyň özi şol wagtda arkada prezidentimiziň ansanperwerlik görelgelerini ıgrarlygyny suwd edýär. Ata-babalarymyz şu gymmatlyklary, ýagny döwletligi, rasgal bereketligi, ýagşy niýetligi, pespälligi, ansanperwerligi ömrüniň manysy hatap edipdirler. Şu görelgeleri egerip halkymyzda adamzadyň bagtly ýaşaýyşy üçin iň gerekli bolan asyllyk, medeniýetlilik, edep ekramlyk, ansanperwerlik, biri-biriге golluk etmek ýaly käsiýetleri terbiyelemek, mehriban arkadagymyzyň berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne alyp barýan ansanperwer siýasatynyň düýp özenini özüne jemlege. Türkmenistan umumy abadançylyk üçin kuwwatyny amala aşyrma arkaly oňyn beýtaraplyk, parahatçylyk, söýüjülük, ansanperwerlik hemde giň halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanýan daşary syýasy strategiýasyny ıgrarlylygyny iş ýüzünde görkezýär. Hormatly prezidentiň ýurdumyzyň dokmy sanaty pudugynyň önümçilik kuwwatyny artdyrmak, dokmy önümçiligini döwrwaplaşdyrmak barada edýän taýtal tagalaryň netijesinde öňürleýän dokmy önümleriniň hil derejesi ýokarlanýar. Taýýarlanýan dokmy haritlaryna dünýä bazarlaryna da uly bildirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni öz öňürleýän döwrwap köýnekler bilen adygan kärhanalaryň biri dokmy sanaty ministrliginiň Mars şäherindäki ýeňiş diken kärhanasydyr. Milli ykdysadyýetimiziň ösüşlerine münasip goşan Mars şäherindäki ýeňiş diken kärhanasy ýurdumyzda öňürjilik işleýän kärhanalaryň hataryna tanalýar. Hormatly prezidentimiziň dokma senagat pudugyny düýüp götür özgertmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri halkymyzyň ösün isleglerini nazara almak bilen oglunlara kiçi we uly ýaşly çağlara niýetlenen döwrewap köýnekler taýýarlap ýokary hili haritlaryň ilhalar bolmagyny gazanýarlar. Kärhanada el çeper gelin gyýdaryň uly topar zähmet çekip, usat tikinçileriň hünärli golllaryndan taýýarlanýan dürli ölçekdäki köýnekler
özüniň owadanlygy hemem göze gelewli bilen tapawutlanýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýylynda joşgyny zähmet çekýän beýkerhananyň işçileri şu ýylyň aprel aýynyň zähmet üstünlikleri bilen jemlemek maksat edinýärler. Kerhananyň önümçiligi üçin zerur bolan dürli reňkdäki matalar ýurdumyzdaky ruhawat dokma toplumyndan getirilýär. Garşyk hemem arasy paýtadan dokulan matalardan taýýarlanýan dürli ölçekdäki köýnekler özüniň hil derejesi wagtda uly issege eýe bolýar. Ezbereli tikinçiler halkymyzyň ösün isteklerini öwrenmek bilen her pasyň özüne mahsus bolan köýneklerini taýýarlamaklygyda aýratyn ünsürýärler. Ýokary tehnologiýaly tikin enjamlaryny öňürilip, daşar ýurtlardan getirilýän haritlerden bir jem kem bolmadyk owadan köýnekler kerhananyň ýurdumyzyň durly künjeklerindäki hemem Mars şäherindäki ýöretde dukanlarynyň üstü bilen ilaty getirilýär. Kerhananyň öňürýän dokma önümlerini dünýä bazaryna da uly isse bildirilýär. Tikinçilik kerhanasynyň işçileri özleri barada döredip berýän şeýlegi mümkinçilikler üçin Mehriban arkadamyda alkışladyryny aýdýarlar. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne şanly ösüşler we senýany edi diýarymyň ähli ulamlar bilen bir hatarda diýarymyň senagat kerhanalaryna da uly özgertmeler amala aşyrylyp ýokary netijeler gazanylýar. Türkmenabadyň himiýa kerhanasy işlerini döwrüň talabyna laýyk alyp barýar. Joşgyny zähmet üstünliklerinden galkynýan Türkmenabadyň himiýa kerhanasynyň himiýaçylary mukaddes garaşdyrmagdan şany 30 ýyllyk bayramynyň uludan däwirlenjek ýylynyň her bir gününi, her bir aýyny ýokary zähmet görkezlerine beslemegi öz öňlerine baş maksat edinýärler. Kerhanada geçen aýyň jemleri boýunça ýurdumyzyň owa hojalygyna giňden ulanylýan fosforly mineral dökünleri möhüm ziýansızlanyrjy serişde hasaplanýan klorly heki, şeýle-de himiýa senagatyny möhüm ähmiýete eýe bolan kukurt kislatasyny öňürmekde öwä münasip işleri alyp barýarlar. Hormatly prezidentimizden ak patasy bilen kerhanada täze döwrüwap kukurt kislatası önümçiliginiň işe girdilme netijesinde zawodyň önümçilik kuwaty epesi artdyrylyp, taýýarlanýan önümiň hil taýdan ýokary derejede çykarylmagyna uly mümkinçilikler döredildi. Awtomatik usulla dolandyrylýan önümçilik defasınyň işi tejribeli hunermenlere ananylyp, önümiň hiline aýratyn gözegçilik ýoly goýuldy. Ýürüte abzalaşdyrylan barlyk hany şertlerinde kukurdyň düzüminde saklanýan organik maddalary, olaryň çyýylygyny, küllüligini, turşulygyny derňemäge, şeýle-de taýýarlanýan kukurt kislatasynyň düzümini, ýakylmadan soňky galanlygyny, azot oksidini, durullygyny hemem göterimlerdäki konsentrasiýasyny barlamaga, derňewleri çalt we takyk ýokary derejede geçirmäge giň mümkinçilikler bar. Kukurt kislatasynyň önümçiliginden başga da kerhananyň beýleki önümçilik bölümlerine önümleriň durly görnüşleri taýýarlanýar. Şorsana buyurmalar boýunça ýoly goýulan elektrolitin, gaz görnüşli kislorodun, oksigumatyň, polietilen torgalarynyň önümçiligi belginilmäge münasipdir. Himiýa kerhanasynyň agzyber işgärleriniň eşitli zamanymyzda döretmäge, öňjeli zähmet çekmäge, döredilýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen el ýurt bähridine gönükdirlen işleri watanymyzda gazanylýan üstünlikler geçirilen şäherleň özündizi. Ýokary ruhly etgibetinden maslahatlar hormatly prezident bilen el ýurt bähridine gönükdirlen beýik işlerine öz boşly hoşallygy urly. Türkmenistanyň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň hemde Özbekistan Respublikasynyň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň federatsiýasynyň arasynda sanly video aratnaşyk ulgamy arkaly döwrümizden möhüm ähmiýetli meselelerine bagyşlanan dowuşuk geçirildi. Onda taraplar iki goňşy döwletiň arasynda ýoly goýulan hoşniýetli hyzmatdaşlygyň çäklerini ýakyn geljek üçin meýleşdirilýän çäreler barada pikir alşdylar hemde degişli orda toplanylan durmuş tejribesiniň möhüm orlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň Adalet Ministrligine ýaş hukukçy hunermenliň arasynda onlaýn görnüşine geçirilen halkara bäýatlaşygynyň jemleri jemlenildi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň siýasy ýeňeşi Kerdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkezi, Zenanlar birleşiginiň merkezi ýeňeşi, Magtumuladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeşi bilen beledikde guramaklaryna bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilen maslahat hormatly prezidentimiziň sagdan jemgyýet ýörelgesi bagtyar durmuşyň kepil ilip atlandyryldy. Türkmenistanyň meclisiniň sport we ýaşlar siýasety ministrliginiň Zenanlar birleşiginiň merkezi ýeňeşiniň guramagyna wagt nesihat, gender deňligi demokratik ösüşiň hukuk büniýaty ilip atlandyryldy.
Türkmenistanyň mejlisiniň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Saglyk Ureşge Derman senagaty Içeri işler ministrlikleriniň bilelikde guramaklaryna Aşgabat şäheriniň 11-nji saglyk öýüne milli däýet desurlarymyzy gender deňligini maşgala mukaddietligini nesil terbiýesine wagt etmek maksady bilen wagt nesihat duşu geçirildi. Türkmenistanyň Inженер Teknik we Ulag Kommunikasiýalary Institutyna mukaddies garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli. Garaşdy baky bir tarap Türkmenistanyň ýüregi merjen şäher Aşgabat adly dawaraly çäre geçirildi. Onu watan wasby mehriban arkadagymyň ýordamyny gülletmek ugruna alyp barýan beýik işleri, Aşgabatyň gözel binagerlik keşfi, şäheriň raýatlyň ýaşaýyş üçin amatly infrastrukturasy barada giňişlerini gurrun edildi. Şeýle mazmunnaky çäre Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutyna da geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutyny Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy münasibetli. Garaşdy watanymyzyň merjen şäheri Aşgabat alalaşdyrjy merkez ratly aýdym sady bayramçylyk dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli merjen şäher Aşgabat adly dörejelik duşu geçirildi. Duşuň dowamyny ministrler kabinetiniň baş arhiw müdirliginiň guramagyna sergi ýaýwanlandyryldy. Onda paýtagtymyzyň taryhyndan söz açýan suratlaryň ençemeti ýerleşdirildi. Halkara insan perwer ilimleri we ötüş üniversitetine geçirilen dabara Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlandy. Şeýle çäre magtumlatyna Türkmen Döwlet Üniversitetine de geçirildi. Ýaşlar uramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň ilim we bilim işgärleriniň Kerdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym sady dawaraly maslahat Dünýä nusguluk sen ak şäherim Aşgabat diýilip atlanyryldy. Döwlet Mehmet Adadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli geçirilen çäre dillerde tenamyz aty watan edid arkada diýilip atlanyryldy. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Bilim, Sport we Ýaşlar Siýasaty ministrlikleri bilen bilelikde Bütün Dünýä Saglyk Güni münasibetli berkarar döwletimizde Bütün Dünýä Saglyk Güni parakatçylyg we sagdynlygy dawralandyrýan atly alma maglumatlar geçirildi. Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetinde Muhammed Bayram Khan Türkmen edermenliň we wypalyň nusgasy atly alma maglumatlar geçirildi. Ýaşylyk Qaýfadanaky Halkara Newit we Gazi Üniversitetinde Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetiniň Lukman mugallimlerining gatnaşmaklaryna dinan saglygy geljeň açaratly wagty nesihat çäresi geçirildi. Onu berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe arkada prezidentimiziň taýty taglaty bilen döredilýän şertler barada uly buýsan çülen söhbet edildi. Türkmenistanyň Oğuz Kanadyna Inженер Technologiýalary Uniwersitetinde Türkmenistanyň Içeri işler bilim ministrlikleriniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň magtumlatyna ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde geçiren maslahaty wagt nesihat bilen bagly boldy. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine Türkmenistanyň Içeri işler bilim ministrlikleriniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň magtumlatyna ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň guramaklaryna geçirilen wagt nesihat duşugy işiň häsiýeti beklendi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutynyň Dinanlar uramasynyň guramagyna gender deňligi we milliligiň sagdaşygy atly wagt nesihat çäresi geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýeti Institutyna geçirilen wagt nesihat çäresi sagdanlyk, ruh bilenlik, bagtyar durmuşyň kepiller diýilip atlanyrly. Bagtyarlyk etrap qadiýetiniň Daşowut vilayet qadiýetiniň Daşowut vilayet gümrükhanasynyň geçiren çärelери döwrümiziň dergäýt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Arar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň şäher häkimliginiň kimde Aşgabat şäher saglyk goraýşy müdirliginiň bilelikde geçiren çäresi il saglygy ýurt baýlygy diýilip atlanyrly. Hormatly adamlar, indi ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 2 aprel saat 20-den 3 aprel saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkan vilayatyna ýetgäplen bir tuwal beýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk gulmataran teleskonto 94 metr kärlerini 17 metrşen ýetýän şemal utar. Howa gijetine 8-13 gradus, gündüzine 14-19 gradus. Kenariýa etraplaryna 9-14 gradus maýl bolar. Ahar vilayatyna ýetgäplen bir tuwal beýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgazyk gulmataran teleskonto 94 metr kärlerini 16 metrşen ýetýän şemal utar.
Hova gecesine 10-15 gradus gündüzüne 20-25 gradus. Günorta günor etraflarına 33 gradus geçen mayıl bulur. Mar vilayetinde ütkap yağmur tuğalıp günorta günordan telis kontu 94 metr kayarlarına 16 metr çen yetýän şemal ötür. Hova gecesine 9-14 gradus gündüzüne 30-35 gradus mayıl bulur. Liverpool ayetinde ütkap yağmur tuğalıp günorta günordan telis kontu 94 metr kayarlarına 18 metr çen yetýän şemal ötür. Hova gecesine 7-10 gradus gündüzüne 22-27 gradus mayıl bulur. Daşı udulaytını ütkap yağmur tuğalıp atkim yağışar yılarım şakma mümkün. Günorta günordan telis kontu 9-4 metr yetýän şemal ötür. Hova gecesine 6-11 gradus gündüzüne 17-22 gradus mayıl bulur. Paytahtın Aşgabatda ütkap yağmur tuğalıp günün ikinci yarımında atkim yağışar yılarım şakma mümkün. Demirgadyk günmataran telis kontu 12-14 metr yetýän şemal ötür. Hova gecesine 11-13 gradus gündüzüne 20-22 gradus mayıl bulur. Yurdumda önce aprel ayının 3-nü magnit hadisasının durnuklu ýagdaýda bolmany aşylýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň beşörüniň hadadan dokuly götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenme üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasyla görä inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunundan watan habarlary peşiňize jemleýäs. Bir karar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli babatlarda ösçülesenýär. Ähli ösçüleň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.